Epleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 4-nji noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulan habar Türkiýede öz ýerleşini öldürmekde guman edilýän Türkmen raýatyna soralan ömürlük tutsaglyk baradaky maglumat boldy. Şeýle-de okujularymyz Türkmen awatda bir hususy logun polisiýa işgärini kakanlyk barada beren habarymyzy köp okapdyrlar. Mundan başga Türkmenistan Merkezi Aziýada aýallar üçin iň howpsuz ýurt hasaplandy diýen atlan çap eden habarymyz okujularymyzyň köp ünsini çekipdir. Daşary ýurtlarda okumakçy bolýan ýaşlar zerur resminamalar üçin 50.000 manada çenli para bermeli bolýar. Balkan internet çäklendirip, howpsuzlygy işlendirip, Berdimuhammedowyň saparyna taýýarlanýar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Owuzluk Ministrliginiň alymmarlyk institutlaryny döretmek hakyna karara gol çekdi. TDH-nyň ýazmagyna görä, bu karar ýurtda owuzluk ekinleriniň hasyrlylygyny ýokarlandyrmagy we tohumçylyk işini almesasy alyp barmagy kömek etmeli. Berdimuhammedow 4-nji gün geçiren mejlisinde ýurdun buğday ekişini tamamlanygyny aýdyp, ekin meýdanlaryndan dol göýgarşy almagyň wajypdygyny ýatlatdy. Resmi habara görä ýurtda geljek ýylyň hasyl üçin jemi 690.000 hektar meýdany buğday ekildi. Yetiştirilen paýty hasylyny soňky hanasyna çenli ýygnap almak, Daşoğul we Lewap vilayetlerine şarlaragy, Mar vilayetyna Gant çugunlarynyň hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär diýip, soňky bir näçe aý bäri owuzlygyna jogap berýän vice-premier Taňyrguly Atakalliýew prezidente beren hasabatyny aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk meseleler yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä, yerleriň arrykladylymagy, meselelerin öwrenilmezligi ýa-da inkar edilmegi bilen bagly. Emma vice-premier bu gezipede özünden öňe işlän emellarlaryň aýdan sözlerini gaýtalap, ekin ekilen meýdanlarda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda iýdek işleriniň alınıp barlýanlygyny ýetdi. Adatlygyň Lewapda kawarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan owuzlyk işgäri täze döredilen institutlaryň işiniň ýagdaýy üýtgeçjekdigini o diýen ananmaýar. Ol bu anamsızlygy hakykatda agrotehnik kadalaryň berjay edilmezligi bilen düşündirdi. Bu seri ýok. Hemme ýere arasyna salym-salman gyslanmaç ekin ekilýär. Bu topragyň arryklamagyna ýetirýär. Diýip owuzlyk hünärmen aýtdy. Iýun aýynda buğday ýygnalyp, sanyjy günden saly ekilýär. Saly ýygnalan soň onuň ýerine derrew buğday ekilýär. Yer demini alyp bilmeýär. Şol sebäpden her ýyl hasyl pes bolýar. Owuzlyk hünärmeniň tasdiklamagyna görä, gogoç ekilen ýerleri paýta hasyly ýygnalandan soň dekabr aýyna ýarym metr çuňlukda sürüp 5 aýlap mart aýyna çenli demini almagy goýmaly. Emma häzir ýer 30-40 cm çuňlukda sürülip, bary ýogy 2 aý dem almaga goýulýar. Diýip ol aýtdy. Hünärmen bir günen Lewap vilayetynyň Çärjek etrawynyň Jeyhun daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryny synlanlygyny görüň berdi. Bir tarapda paxta ýygyp ýörler, onuň gapdalynda saly, ýaňy göwürp baslan buğday meýdanlary bar. Boş ýer ýok. Bu ekin meýdanlary haçyn demini alyp ýetişmeli. Ýylda ýerden 2 tapar hasyl alýarlar. Käbir gowaça meýdanlarynda paxtany kombayn bilen ýygnap, izinden gysagly buğday ekip çykýarlar. Hepdeniň zemininiň ýerine. Adatlygyň habarçysynyň habaryna görä, Türkmen raşynyň mekdeplerine ýene prezidentiň portretleri çalşyrylýar we bu çäre garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri diňe prezidentleriň täzelenmegi bilen, pasyllaryň täzelenmegi bilen uğurdaş dowam etdirilýär. Ýöne ýylatyň
goşmaçy çykdajalary diňe portret tölegleri bilen çäklenmeýär. Olary soňky döwürde Gurbanyly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat gaznasy üçin toplanýan pullar hem girdi we soralýan pulun hökman suratda berilmegi işini ýitirmek gorkusy bilen bagly. Türkmenbaşynyň mekteplerine ýene-de prezident portreti Gurbanyly Berdimuhammedowyň adyny göterýän haýyr sahawat gaznasy üçin we pagtaýygymy Bağ ekmek çäresi, hazır etrawyna gurulýan mescid üçin moğolumlardan pul ýygnalýar diýip adatlygyň habarçysy habar berdi. Habarçy bilen anonimlik şertine gurulaşan Magarif işgäriniň tasdiklamagyna görä, pedagoglar we bilim edarasynyň beýleki işgärleri döwletiň geçirýän çärelerine maddi goşant goşmagy mejbur edilip, adam başyna jemi 250 manat meçberine pul bermeli bolurlar. Olyada beýleki çäre üçin her aýda diýenýaly pul ýygnalýan hem bolsa, bu gezekki salgyt az aýlykly adamlara has agyr düşdi. Diýip adatlyk bilen söhbetdeş bolan moğollum aýtdy. Pul diňe portret ýa sahawat gaznasy üçin näl? Eýsem mektepleriň awadançylygy üçin hem ýygnalýar we bu praktika Sowet ýyllaryndan uzalýar. Emma soňky 10 ýyllyklarda mektepleriň bejergesi we beýleki işler üçin ýygnalýan pullaryň eýgiderli köpelenini we bu ýagdaýyň ýaşaýjylary ören kyn ýagdaýlary salýanlygy habar berilýär. Adady köçesiniň uğruna yerleşen 1-nji, 3-nji we 5-nji mektepler oktyabr aýyna mektepleriň ýyldys ulgamlar üçin moğolumlardan, garagullardan, bagwanlardan, tämizçilerden we ýokary sınıf okuwçylaryndan pul toplat diýip habarçy öz seçmelerini salgylanyp habar berýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, umumy ýyldys ulgamlarynyň köçedäki liniýalaryna ýergiderli problema, bökdönçlik dörýär. Netijede gurrun edilýän mektepler öz işgärlerinden we okuwçylaryndan 200 manatdan pul ýygnap, öz başdak ýyldys gadanyny gurdurdylar. 5-nji mektebiň moğolumlarynyň ýagdaýy gowy. Sebäbi ol mektep daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän ýeri we bu mektepde esasan guruply diýilýän adamlaryň çağalar okuyar diýip habar çaýtdy. Bundan başga adatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä, daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän mekteplerini işleýän moğolumlar para köp berilenseň 200 manatyň gurrungyny etmeýärler. Ýöne bu pul beýlek mektepleriň moğolumlary, hususan az aýlykly moğolumlar we beýleki adamlar üçin maskala büdjetine urulan agyr zarba bolýar diýip moğolumlaryň ýagdaýyny gowy bilýän synç aýtdy. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň leýärsiňiz. Adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanyny gadamyk keseli ýaýraýar. Emma häkimetler ýurdun paýtagtyny, Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanalaryna hem gadamyk bilen keselýän çağalaryň sanynyň köpelýän barada habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Temany kärdeşim Gödel dowam etdirýär. Häzir Aşgabat şäheriniň çoğun etrafyndaky ýokunç keselleriň öňüne alyş merkeziniň hastahanasynda ýüzlerçe çaga ýatyr. Gydamak bilen kesellänleriň köpüsi çagalar baglaryna gatnaýan körpeler, hastalaryň köpdigi sebäpli lukmanlar ýokunç kesele ýolugan çagalaryň hemmesine zerur medisina kömegini bermekde kynçylyk çekerler diýip habarçymyz lukmanlara talgylanyp 2-nji noýabrda gurrun berdi. Ketelhanada yatan çağalaryň enatalary uly hof sala düşýärler. Sebäbi çağalar izolýasiýada saklanýar, olaryň ýygynyň hatda nahar eltip bermäge de ruhsat berilmeýär. Enatalara ketelhananyň aşganatynyň telefon nomerleri berilýär we şol ýere jaň edip nahary zakat etmek teklip edilýär. Çağalaryň enatalary öz prezidentleriniň saglyk ýagdaýyndan howsala düşüp, lukmanlar bilen guruluşmekçi bolýarlar. Çağasynyň ýagdaýyny hut lukmanyň özünden isitmäge tinençýärler. Emma lukmanlarda her bir enata bilen aýrytynlykda gurundes bolmagy we soraglaryna jogap bermäge mümkinçilik bolmaýar. Diýip anonim görülen Lukman aýdýar. Barlykda çağalar baglarynda kiçik ýaşly çağalaryň arasynda ýaýraýan gyzamyk keseliniň köpelmek töwekelçiliginiň saklanýanlygyna habarçymyz öňe çeker. Mektepden kiçik ýaşly çağalaryň arasynda gyzamyk keseliniň çalt depginde ýaýramagy dowam edýär. Onuň ojo Aşgabat şäherinde ýerleşýän çağalar baglary bolup durýar.
Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Şeýle bolsa Saglyk we Bilim işgärleri bilen gürleşen habarçymyzyň söýlerine görä çağalar baglary keselilen körpeleriň bardygyna garamadan işlemegini dowam etdirýär. Bilim resmiýetleri özlerine Bilim ministrliginden görkezme berilmänligini aýdýarlar. Ýokary wezipeli emeldarlar bu ýokynç keseliň çağlar baglarynda ýaýramagyň töwekkülçiligine garamazdan çağlary hup astynda goýýarlar we bu meseleni çözmäge borçly mejlisdir. Prezidenti bir habar goýup, meselenin ýitileşmegine hem çuňlaşmagyna sebäpkär bolýarlar. Dip anonim gürleşen bilim işgäri aýdýar. Azatlyk radio Aşgabatyň keselhanalaryndan resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Saglyk we Bilim ministrlikleri bilen habarlaşmak boýunça edilen tilançyklar oňy netije bermedi. Gyzamyk öňüne alyp bolýan ýöne ýokary derejeli ýokynç kesel hasaplanýar. Ol çağanyň ölümine sebäp bolup bilýär. Kä halatlarda ömürlük maýyplyga getirýär. Gyzamyň ýaýramagy bilen bagly ýagdaýlar şu wagt Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda hem ýüze çykýar. Goňşy Gazakstanda gyzamyk keseli güýdüň başyndan bäri çalt köpelýär. Käbir sebetlerde ýokynç keseller hastahanalary dolup, izi kesilmeýän näsaglary kabul etmek üçin ýer tapylmaýar. Gazakstanyň Saglyk ministrligine görä ýurtda ýylyň fevral aýyndan bäri 10.000 hadise hasap alınıpdyr. Hasta çağalaryň 80% 14 ýaşyna yetmedik çağalar olaryň köpüsine gyzamyk sanjymy edilmändir. Kırgızstanda gyzamyk awgust aýynda köpeldi. Bu kesel zerarly çağalaryň arasynda ýok olanlaryň hem bolanlygy habar berildi. Sentýabr aýynda ýurtda gyzamaga garşy vaksinasiýa geçirmek işlerine başlandy. Ýurduň saglyk resmiýetleri netijede keseliň ýaýramagynyň esli azalanlygyny habar berdiler. Bu ýurtda şu ýylyň başyndan bäri 2800-den gowrak adam keselläpdir. Olaryň aglaby köpüsi çağalar. Türkmen resmiýetleri we habar beriş serişdeleri ýurtda gyzamyk keseliniň ýaýraýanlygy barada başga kesellerde bolşýaly köpçülüge habar bermediler. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň türkmen manadyna bagyşlanan ýürüýte gepleşigini dinlemäge çagyrýar. Habarlardan ma'lum bolşýaly türkmen manady 30 ýaşady. Emma häkimetler ýurduň milli pulunyň düşen agar ýagdaýyny, şol wagtda manadyň çökmeginiň ýurtda giň ýaýran işsizligiň we jenaýatçylygyň, kärhanalaryň we ýylatyň ýyl-ýyldan garyp düşmeginiň, adamlaryň barhaken daşary ýurtlara gitmäge ýykyn etmeginiň esas sebäpleriniň biri bolanlygyny boyun alman işleýän adamlaryň şol sanyny kärhanalaryň ýagdaýyny has kynlaşdyrýan 2 kurs praktikasyny dowam etdirýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan synçylar şol sanyny öňkü bank resmiýetleri manadyň çökmeginiň esas sebäbini öz sözleri bilen aýdylanyna ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýurda we halka garşy alyp baran ýykgynçylykly siýasaty bilen düşündirýärler we bu siýasatyň häzirem dowam etdirilýänligini öňe sürýärler. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň manat dolanşyga girilen wagtynyň başlygy Hudaýberdi Orazowyň tasdiklemegine görä, şol wagt manadyň hümmetini saklamagy ähli mümkinçilik bardy. Egerde ýokary derejeli ýolbaşçylar ziýan bermedik bolsa, adamlar iş açyp hem özlerini, hem ýurdy, hem manady gurply edip biljekdiler. Adamlarda ihlasım vardı, mümkünçülüğüm vardı. Bu realitetler yok. Şu doğurda hakiki Türkmenistan'ın mümkünçülüğünü görkezdi da şu doğur. Ve arkadaşlar Özbekistan'ın, Kazakistan'ın, Orsiyettinin gelip işler firmaları oldu da Türkmenistan'da. Hazır olsa Türkmenistan öz adamlarına iş tapılıyor. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň manadyň 30 ýyllyk münasibetli çap eden gutlagyny aýdylmagyna görä, milli manadyň dolanşyga girilmegi, ykdysadyýetyň sağlaşykly ösmegi, kadaly pul dolanşygynyň we ýeketek döwlet pul kar siýasatynyň netijeli alınıp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi. Alınıp barlayan pul kar siýasatynyň strategik uğurlary pul dolanşygynyň durnuklygyny hemde durnukly ykdysady ösüşi kazanmakdan, ýylatyň maddi hal ýagdaýyny gowlandyrmakdan, milli ykdysadyýetyň bäsleşligi ukyplygyny berketmekden, bank ulgamynyň halkara maliýe bazarlaryna utgoşukly aralaşmak üçin oňaýly makro ykdysady şertleri döretmekden ibaret bolup durýar diýip döwlet başçylygynyň gutlaw hatyndan ygtalýar.
Emma ýaşaýjylar azatlyk bilen gurrundaş bolan raýatlar bu aýdylýanlary tasdiklamayarlar. Manadyň hümmäti soňky bir ýylyň dowamyna has aşak düşdi. Men munyň sebäbini düşünüp bilmeýärin. Hiç ýerde sewda ýok, adamlaryň elinde pul ýok diýip azatlygyň yerli habarçysy bilen gürleşen orta ýaşly raýat aýtdy. Azatlygyň bir-birinden habarsyz söhbetdeşleriniň sözlerine görä, adamlaryň alýan aýlyklary gün görmäge ýetmeýär ýa-da iň wärkiji ady gönüllerini zordan ýetýär. Işleýän adamlaryň aýlyk haklary her edarada herhili. Ýokary bilimli muallimlaryň lukmanlaryň aýlygy biraz ýokary 2200-2500 manat aralygyna, beýlekärlerde işleýän adamlaryň aýlygy gowy bolanyny 1450-den başlap 1600-1700 manat aralygyna has az aýlyk alýan adamlar hem bar. Ýöne bu adamlaryň ol pullary eline alýanlygyny aňlatmaýar. Tutumkän, işini saklamak üçin kän çykda jetmeli bolýar diýip ýaşaýjy. Azatlygyň habarçylary büdjet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan tutulýan mezur meýletin tutumlar barada olal ençemegede habar beripdi we aýdylmagyna görä sorulýan pullary bermedik adamlara işlerini ýitirmek howpawanýa. Bu agyr ýagdaý 100 miňlerçe Türkmenstanlynyň maskalasyny taşlap daşary ýurtlardan gazanç gözlemegine sebäp boldy diýip synçylar aýdýar. Eýsem türkmen manady 30 ýyl mundan dolanşyga girilýänini bir Amerikan dollaryna 1 manat 98 teňe möçörüne hümmetke eskitlenen milli pul nädip Türkmenstanlaryň betwagçylygyna urildi. Maglumat üçin aýdylsa Sapar Murat Niýazow 1990-njy ýyllaryň başynda Türkmenstanlaryň eliniň uzadan ýerine ýetjekdigini, olaryň hiç bir durmuş kynçylygyny çekmejekdigini aýdýardy we prezidentiň eňindeşleri tankydy pikirlenýän döredejlik wekilleri bilen duşuşyp, eger islese onuň büdjet edaralarynyň işgärlerine dollarda aýlyk bermek mümkinçiliginiň hem bardygyny, Türkmenistanyň daşary ýurtlara eksport edýän çyg mallaryndan gelýän girdejileriň halky bol elin ýaşatmaga manady güýçli pul edip saklamaga aňrýany bilen ýetýändigini ynandyrýardylar. Bu pikiri häzir Şweýçede ýaşaýan türkmen ykdysadyýatçy Suhdaýberdi Orazow hem tasdiklýar we şol wagt manadyň hümmetiniň saklanjakdygyna özüniň hem ynanandygyny sebäbi şeýle mümkinçiligiň hakykatdan hem bolandygyny aýdýar. Milli pul dolanşyga girizmek işiniň abyny tabyny almak üçin dünýäniň birnäçe bankyna iş saparyna iýerilen beýleki bir hünärmeniň Türkmenistanyň Merkezi bankynyň başlygynyň odalky orunbasary Anna Durdyhajeýewiň tasdiklamagyna görä manadyň dolanşyga girilmegindäki gysdanmaçlyk we eýem şol döwürde başyny galdyryp başlan şahsiýet kulty ýokary derejeleri etmeýleri hususan da şol döwürde ýurdun ykdysady meselelerine jogap beren Valeriya Açertsowa berýän kanuny soraklaryna açyk jogap alyp bilmezligi onda şol wagtdan uly alada döredipdi. Azatlyk bilen dürli döwürlerde gürleşen hünärmenleriň öňkü resmiýetleriniň köpüsiniň tasdiklamagyna görä manadyň çökmeginiň esasy sebäbi prezidentiň we onuň töweregindäki adamlaryň aç gözlügi, nebitgaz sewdasyndan we beýleki önümlerden gelýän daşary ýurt valutasynyň göni Türkmenistanyň hasabyna geçirilip başlanmagy bilen ulalan nebitlerine hay diýip bilmezlikleri bilen bagly boldy. Ana Durdyhajeýewiň sözlerine görä ýurt çäginde ýeketäk tölek hasaplaşyk serýeşdesiniň milli pul manat bolmalydygy, beýleki valutalaryň beýle hukugynyň bolmaly dälligi baradaky kanun ozaly Sapar Murat Niýazow tarapyndan bozuldy we bu ýagdaý manadyň çökmeginiň esasy sebäpleriniň biri boldy. Kanuny bozmak bilen Niýazow iri şertnamalara dollarda we beýleki valutalarda gol çekdi. Mysal üçin Türkmenistanyň çäginde prezident köşki nebiti gaýtadan işleýän zawod, täze aeroport we şoňa meňdeşler guruldy. Olaryň tölegi valutada büdjetden sowa ýagdaýda badabat daşary ýurtdaky bank hasabyndan tölendi diýip Hajeýew aýtdy. Aýdaly Owu Hoçuluk Ministrligi paxtany dollara satýar. Ol bu dollardan ozaly döwlet büdjetine salgyt tölemeli. Soň kärendeçiler beýleki potratçylar bilen hasaplaşmaly. Soň täze tehnikalary we enjamlary satyn almaly diýip Hajeýew ministrligiň bu işleri öz paxta satan dollarynyň hasabyna ýöne ol dollary Merkezi bankdan manat satyn almak arkaly amala aşyrylmalydygyny, sebäbi salgydyň manatda tölenmelidigini, aýlyklaryň manatda berilmelidigini, emma ýol başçylaryň ýurt çäginde manat hasaplaşmak kanuny bile göre bozandygyny aýdýar.
Bu ýagdaý hünärmeniň tasdiklamagyna görä Newit Gaz ministrligi ýaly valyuta gazanýan beýleki döwlet edaralarynyň hem kanuny bozmagyna getirdi. Netijede Merkezi Bank öz haridinden ýurtda daşary ýurt pulunda gelýän serişdeler esasında valyuta goruny güýçlendirip ýurt içinde erkin valyuta alış çalyşygyny üpçün etmek, milli manady berkitmek mümkinçiliginden eden etdilikli ýagdaýda mahrum edildi. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, türkmen manadynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan ýörüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Arna durdy Hajiýewiň tasdiklamagyna görä, manat dolanşyga girilmelinden öň Merkezi Bankyň ätiýaşlygyny daşary ýurt valyutasy bolmandyr. Ýönel Aşgabatyň garaşsyzlygyň öň ýanyny öz eksport edýän gazynyň 30% çemesiniň bahasyny öz hasabyna geçirdip başlandygyny, Gazpromyň 70.000 kub metrden gowrak gazyny alynýan girdejiniň 30%-ni Türkmen hökümetiniň daşary ýurt hasabyna geçirendigini aýdýar. Aýdylmagyna görä, Saparmurat Niýazowyň şol wagtky Premier Minister Han Ahmedowy, Vice Premier Ataçaryýewi eýeleýän wezifelerinden garakladyp, ähli ýary öz eline jemlemek hem şu serişdeleriň harçlanmagy üstünde dören dürlü pikirler bilen bagly bolupdyr. Emma adatlyk bu aýdylýanlary garaşsyz ýagdaýda tasdiklap ýa inkar edip bilmeýär. Ýöne Niýazowyň hem prezident, hem premier minister bolup, ähli häkimiýeti bir öz eline jemlänne we munyň ta ol 2006-njy ýylyň aýagyna ýogalýança şeýle bolanlygy fakt bolup galýar. Hajiýew 1991-nji ýylda ýygnaran paýta hasylynyň feodasyndan gelmeli valyutanyň tutuşlugyny Türkmenistana degişli bolanlygyny we o huzurluk ministrliginiň bu serişdäni ýurda getirmän ministrligiň daşary ýurtda açylan bank hasabyny saklap döwlet büdjetini salgyt tölemekden gaçyranlygyny, üstesinde Merkezi Bankdan daýkanlara aýlyk görmek üçin kredit, karz pul soranlygyny, daşary ýurtdaky valyuta serişdelerini getirmek zerurlugy barada edilen kanun talabyň dinlenmänligini aýdýar. Hünärmeniň tasdiklamagyna görä, bu gaz we neft sowdasyndan gelýän daşary ýurt valyutasy babatynda da şeýle boldy we şol wagtky owhuzurlyk neft gaz ministrleriniň kabul edýän kararlarynyň arkasynda prezidentiň hut özdürýärdi. Men ulary nireden bildim diýip Hajiýew 1992-nji ýylda ilkinji gedek iş sapary bilen Şweýsariýa baranyna we soňra 1994-nji ýylda özünden o huzurluk ministrliginiň Şweýsariýadaky bank hasabynyň ýazgylaryny minister Paýdygelli Meredowa iýerenliklerini gurrun berýär. Merkezi Bank 1 manatdan 500 manada çenli pul berliklerini 82 milyon manady çykarmagy uýranyna bu şertnama boýunça edilmeli tölegi prezidentiň karary esasynda o huzurluk we neft gaz ministrlikleri töledi. Sebäbi bankda beýle pul ýokdy. Olar bilelikde 80.000 funt sterlinge golay pul tölediler. O huzurluk ministrliginiň bir emelleri şol ýogurda Merkezi Bankyň näme geregi bar? Beýle dara gerekde diýip gygyrýar diýip Hajiýew ýatlaýar. Şeýlelikde ýurtda manady gollamak üçin yeterlik valyuta serişdeleriniň bolanlygyna garamazdan bu meseleni gowy öwrenen bank resmiýetleriniň hasaplamaları esasynda $1 6 manat möçberine narhy kesgitlenmeli manat, $1 2 manat çemesinde kesgitlenen hümmet bilen dolanşyga giredildi. Manadyň hümmetini $1 2 manat möçberine kesgitlemek görkezmesi ýokardan berildi. Niýazowyň populizme kowalaşmagy ýurda gymmat düşdi. Manadyň kursy ulak gitmän aşak gaşdy diýip Hajiýew aýtdy. Mundan başga Hajiýew manadyň çökmeginiň esas sebäpleriniň biriniň valyuta girdejileriniň salgytdan gaçyrylmagy bilen bagly bolanlygyny, prezidentiň 1993-nji ýylda hökümetiň Merkezi Bankyň hasabyna saklanýan valyuta gaznasynyň adyny ýetgedip Türkmenistanyň valyuta ätiýaçlygy diýip atlandyrmak barada çykaran kararynyň bu serişdäni diňe prezidentiň gol çeken karary esasynda harçlamaly etmeginiň arkasynda hem diňe şu maksadyň gizlenenligini öňe sürýär. Şondan soň hünärmeniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurt kompaniýalarynyň Türkmenistany eden işler üçin tölenmeli pullar prezidentiň karary esasynda Merkezi Bankyň valyuta ätiýaçlygyndan tölenýär we bankda valyuta bolsa da el aýagdaňyly ýagdaýda galan bank başlygy manady pul tolandyrmak üçin hiç bir serişde harçlap bilmeýär. Сказали, мы не можем держать курс. Он Ниязов сказал,
Отпустите, как будет, так и будет. С этого момента манат рухнул. С одной стороны, деньги лежали на валютном счете, с одной стороны. С другой стороны, Ниязов нам не давал пользоваться этим валютным счетом. С третьей стороны, манат рухнул. Biz Niyazova bu ýagdaýda manadyn hümmetini saklap bilmejekdigimizi aýtdyk. Ol goýberin. Nähili bolsa şol hili bolsun diýdi. Şol pursatdan hem manat çökdi. Bir tarapdan pullar valyuta hasabyna ýatyrdy. Ikinji tarapdan Niyazov bile ol hasapdan peýdalanmak ruhsatyny bermeýärdi. Üçüncü tarapdan bolsa manat çökdi diýip Gaziýew azatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdy. Türkmenistanyň milli pulunyň hümmetini saklamak mümkinçiliginiň hakykatdan hem bolanyny manat dolanşyga girilenden 3 ay içindeki öň Merkezi Bankyň başlygy wezipesine bellenen Hudaýberdi Orazow hem tasdikleýär. Ol bu banka başlyk bellenmedinden öň hem bir näçe banka ýol başlyk edipdi. Orazowyň azatlyk bilen eden söhbetdeşliklerini eýilgiderli gaýtalamagyna görä türkmen manatynyň güýçli pul bolmagy türkmenistanlylaryň gowy ýaşamak üçin ähli mümkinçilik bardy. Türkmenistan'ın hem taraflarının mümkünçiliği var, hem taraflarının şu valutasın berk olmana, halkın kovu yaşamanı, hem taraflarının mümkünçiliği var. Esası kıyılandırıyan şol. Eğer de var, eğer de Türkmenistan'da doğrudan hiç mümkünçiliği yok, yurtlarında onda kıyılanacağım dersin da, kıyılanacağım dersin. Yani şunların mümkünçiliği bile, şunların yağdayda düşürenleri halkı yurdu da, ana çok kıyılandırıyor. Türkmenistany dören agyr ýagdaý Orazowyň sözleri bilen aýdylanyna Saparmurat Niýazowyň ýol başlygynyňky ogurluklar bilen bagly we bu milli pul dolanşyga giridilmedinden has öň başlandy. Çeýle-de ol munyň ýurda halka garşy ýöredilen siýasat bolanlygyny öňe sürýär. Şu yurda halka karşı siyaset yürütüldüler. Ana şu adı kendim şu siyaset yürütülüyor. Şoň üçin Türkmenistan'ın milli pulu durnuklu bolubilen yok. Şoň üçin halkam gowy ýaşabilen yok. Yurdum dargap bar ya. Hudaýberdi Orazowyň tasdiklamagyna görä, pulun durnukly bolmagy üçin iki sebäp gerek. Birinciden ýurtda ogurluk bolmaly. Ikinciden Merkezi Bankyň öz ygtyýaryndaky valyutany gerek wagty ulanyp bilmek üçin doly erki bolmaly. Emma bu erk berilmeýär. Has anagy bankda toplanan valyuta serişdeleriniň möçörnesden Niýazow şol güniň ertesi ol pullaryň öz ruhsaty bolmasa ulanylmaly däl arada karar çykarýar. Orazow şol wagt bolan zatlary burun berseň ýöneköy adamlaryň gulagynyň eşitýän sözlerini ananyp bilmejekdigini aýdýar. Ýöneköy adamlaryň da şu hem taraplaryň şu Türkmenistan'a karşı siyaset başlandı. Şu Niýazowyň ýol başçylygynda daşary ýurtlar var. Her hili bir tapar cinayetçiler var. Şu siyaset yönet başladılar. Şoň üçin bir kozgum valuta ýurda gelmedi. Biz işlendi orada. O satıldı, ýöne satıldı. Her hili ýollar bilen şol ýurda pulları ýalyşçy bolýar. Ýöne bir kozgum valuta gelmedi. Sebebi şu Niýazowyň var ýalar, Niýazow bilen çözýärler. Şöýde olmasa oňul gerek bolar. Oňul gerek bolar. Ýurtda bar valutany var, valutany. Ana şoň bir bolar bolmaz, obýektlere, zatlary soňup başlady Niýazow. Şu şöýçe bir ýaşadykda. Hudaýberdi Orazowyň sözlerine görä, olary valyuta serişdeleriniň ygtyýarynyň diňe Niýazowyň erkinlik almagy we bor bolgusy desgalaryň gurulşyklary arkaly ogurlanmagy uly ýany goýan bolsa, ikinji tarapdan dogrulyň ýa-manadyň iki kursunyň saklanmagy halka we ýurda ullukan ziýan boldy. Yurtta aydalyna adam şu $1000 alýar diýildi, ýa kurs boýunça ýa-da $500 alýar diýildi. Ýöne, ýa-da ol mysal üçin 500-600 ýa-da ardan bolsa da ol adamyň eline 70-80 ýa-da şu dolar düşýär da, dolar da hesaplasak. Ýöne. Türkmenistan ýurtda köp zat daşary ýurtdan gelýär, adamlaryň satyp alýarny. Şoň karhanalaryň satyp alýarny. Şoň üçin adamlar $300-400 alýan bolsa da hakykatdan eline $70-80 bolýar. Hakykatdan hesaplasam. Şoň üçin o adamlar ýurdum içinde işlebilmeýär. Şoň üçin garyp düşýär. Karhanalaryň näde işlesin? Eger mysal üçin karhanany işledi, öndürýär. Şoni. Daşary ýurda satanda da çok pul verilmese onu elinden alıp
O manatı verilse o sonu nerede bol yani işlemeli. Şoň üçin ol şoma iki kurs diýen ol şu ýurtda halka garşy ýörlen siýasat. Adatlyk radiosi türkmen emellarlaryndan manadyň düşen ýagdaý, salgytdan gaçyrylan pullar barada düşünür salmak üçin ýazmaçy beren sorawlaryna jogap alyp bilmedi. Hormatly dinleýijiler, eýsem türkmen manady bilen bagly ýagdaý barada siz nähili pikir edýärsiňiz? Bu barada öz pikirleriňizi, belliklerinizi bize ýazypda telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Bekleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.